Türkmenistan'da ilkinci olup şu matarlardan alıp gelip satmak isteýäňiz mi? Onda videonun doluğuna görün dostlar. Görýän bolsaňyz 3D eýneşikler artık döwür ösüp barýar. Gow eşikler her kim bir-birinden tapawutlanasy gelýär. Şular ýaly görüşiňiz, ýani şu dağın çağalar üçin gaty gowy köýnegem dikip bolýar, balagym dikip bolýar we prodajaňyzam has güýçli bolýar dostlar. Eger de şu videonu görýän bolsaňyz Türkmenistanda yok bolsa getirip satsanız dostlar GoPro var şu biznesdanım. Benim bir öňümden çykdy size paylaşayım diýdim dostlar. Yani şunu has oňat gördüm dostlar. Yani yankı şulara moğadan ekeni, şula moğadan ekeni. Prodajadan düşünýän adamlar gaty gowy düşünýär dostlar. Köýnegem dikip satyp bilýäňiz, tapawut ýok çağalar üçin eýneşigim dikip satyp bilýäňiz. Gerek bolsa dostlar men bilen habarlaşyňlar, näde bardygyny aýdyp berip bilýän dostlar, alyp gidip satyň, pul gazanyň, işiňiz uğruna.